A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh hormatly musulman doganlar. Allahu tebarek we taala nobatdaky juma gününe edýän we etjek taat ybadatlaryňyzy, etjek duaýy dilegleriňizi öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat mahşar gününde iman edenleriň, ameli salyh edenleriň setirinde goýup, rahmet edip razy bolup Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. Eziz musulman doganlar, inşallah başardygymyzdan bu günki jumamyzda şeýtan aleýhillananyň ynsany aldaýşy hakynda wagyz etmeklikçi, şeýtan aleýhillanany tanatmaklykçy, inşallah wagyz edene-de, wagyzy diňläne-de amal etmeklik nesip eder we biz-de sizde amal etmeklik üçin gaýrat ederis diýip umyt edýäris. Allahu tebarek we taala şeýtan aleýhillananyň we onuň jynlardan bolan kowumynyň we ynsanlardan bolan kowumlarynyň şerrinden Allaha sygynýar. Allahu tebarek we taala hemmäňiziň bilýän Adam aleýhissalatu wesselamy ýaratdy we Adam aleýhissalatu wesselamy ýaradan gününden bäri oňa derejeler berende şeýtan aleýhillana Bir gysgajyk aýdaýyn, göriplik edip, şol görip, göriplik edip, göriplik eden başlan gününden bärem şeýtan aleýhillanany Allahu Tagala hawa, jennetden kowup, daşlanylyp kowulan şeýtanyň şerinden sygynýan diýilýänem şol. Şonda şeýtan aleýhillana Adam aleýhissalatu wessalamyň nesline duşmanlygy yglan etdi we şu güne çenli-de hawa, ynsanyýete duşman. We Allahu Tagala-da Kurany Kerimde bir aýat-y kerimelerde aýdýar, Şeýtan aleýhillanam size, ol siziň duşmanyňyzdyr diýýär, sizem onuň duşmany boluň diýýär. Allahu tebarek we taala şeýtan aleýhillanamyň özüne belli bir müddet, belli bir wagt berdi. Hawa. Bar, akyl berenimden soň, erk-irade berenimden soň, hawa, dürli nygmatlary öňlerinde goýanymdan soň maňa asy bolup seniň yzyňa düşüp bilseler, Şo özi yzyňa düşenleri bilen bile dowzahda ýatjak sen diýip, şeýtan alaýhillana bize synag pursat bilen hawa, müddet berdi. Şonuň üçin biz ynsanlar şeýtan alaýhillanany duşman bilmeli we hergiz men şeýtany ýeňerin, men şeýtanyň garşysynda duraryn diýmeli däl. Allah saklasyn beýle diýmeklik dogry däl. Allahu Tagalanyň özi aýdýar, Festaiz billahi mineşşeýtanirrajim. Şeýtan alaýhillananyň şerinden maňa sygynyň diýýär. Allahym saňa sygynýan, sen özüň gora, seň penaňa gaçýan şeýtan aleýhillananyň şerinden diýde maňa sygyn diýýär Allah Taala. Şonuň üçin ýagny siziň deňiňiz däl diýýär-de. Şonuň üçin gije-gündiz şeýtan aleýhillananyň şerinden Allaha sygynaýlyň we özümizde öz elimizden geldigiçe şeýtan aleýhillananyň hilelerinden we şeýtanyň yzyna düşen jyn şeýtan we ynsan şeýtanlaryň hilelerinden gaçmaklyga Imanymyzy güýçlendirip, iman esasynda, ihsan esasynda gaýrat edeýliň. Ony etmekligiň hem tek bir ýoly bar, o-da alym-ulamalaryň yzyna düşmek, juma namazlary bar, hawa, yzygider wagyz-nesihatlar diňläp, oňa amal etjek bolmak, ulamalaryň tanapyndan tutmak, öwlüýäleriň tanapyndan tutmak, hawa, Allanyň dostlarynyň yzyna düşmek, Kunu ma'as-salihin we kunu ma'as-sadikin diýýär Allahu Tagala. Salyhlaryň yzyna düşüň, ýagny salyhlar bilen kalkyň bile boluň we sadyklar bilen bile boluň diýýär. Şonuň üçin her birimize dogry ýolda dogry bolup şeýtan aleýhillana azylman, onuň yzyna düşýänlere azman, olara ynanman, Allanyň synagyndan dogry geçmekligi her birimize Allah Tagala nesip eýlesin. Allahu tebarek we taala Kurany Kerimde şeýtan aleýhillana barada habar berip, Kurany Kerimiň 35-nji surasynyň bäşlenji we altynjy aýatynda şeýle diýýär. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ýa eýýuhen-nas, inne wa'dallahi hakkun, fela tagurrannakumul haýatud-dunýa we la ýagurrannakum billahil garur. Inneş-şeýtana lekum aduwwun fettehizuhu aduwwan, innema ýed'u hizbehu liýekunu min ashabis-sa'ir. Sadakallahul azim. Ýagny Allahu tebarek we taala aýdýar, şu aýda bize ýagny ýa eýýuhel ýa eýýuhellezine amenu diýmedi, ýa eýýuhen-nas, ýagny ynsanyýete ýüzlendi. Ýagny eý ynsanlar diýdi. Nas diýen ynsan eziz jenap. Ol musulman bolsun, kafir bolsun tapawudy ýok, hemme, erkek bolsun, aýal bolsun, ajamly bolsun, araply bolsun, türkmen, orus, hiç biriniň tapawudy ýok. Hemme küllen şu Adam aleýhissalamyň neslimi, ynsanmy, hemmäňe ýüzlendi Allahu Tagala. Eý, ynsanlar diýdi. Bizi, bizi, bize ýüzlendi näme diýip, eý adamlar, hakykatdan-da, inne wa'dallahi hakkun, hakykatdan-da Hudaýyň wadasy hakdyr diýdi. Hudaý teberek we taala nämäni wada etdi? Dogry ýolumda bolup, meniň diýenimi etseň-ä jenneti wada berýän. Ýok, maasy bolup, günäkär bolup, erbet ýolda bolsaňam, seni dowzaha atjak diýip söz berdi. Şol wada hakdyr, hakykatdan-da Allanyň wadasy hakdyr diýýär. Haýsy wadasy hakdyr? Dogry ýolumda bolup, Meniň razylygym üçin, Meniň rahmetimiň ýolunda bolup, Meniň ýöre diýen ýolumdan ýöreseň-ä jenneti berjek, ýok, azgyn ýolda ýöräp, hawa, Allah saklasyn, Dowzaha eltýän haram işleriň yzynda bolup gezseňiz, size, sizi dowzaha oklajak diýdi. Ana, şol wada diýýäni şol. Eý, ynsanlar, Allanyň wadasy hakdyr. Dogry ýolda bolsaňyz-a jennede, erbet ýolda bolsaňyzam dowzaha. Ana, şol wada hakdyr diýýär Allatagala. Hiç oňa gürrüň ýokdur, oňa şübhäňiz bolmasyn, hökman şol gün başyňyzda, başyňyzdan geljekdir. Haýsy gün? Şol hasap-kitap güni. Menden ynsan etdim, oňa şuny berdim, şuny berdim, şuny berdim, oňa ybadat et diýdim, hany sen näme etdiň? Bir-birden her bir zadyň hasabat soraljak güni hakdyr. Şol wada berlen gün hak ýolunda bolanlaryň jennede gitjek güni we nahak ýolda gelen, batyl ýolda gelenleriňem dowzaha gitjek güni şol gün geljekdir şo hasap güni, şo hakykatdyr diýdi. Allahu Tagala, Eý ynsanlar! Şony ýatdan çykarmaň diýip, aýatyň başynda şony ýatlatdy. Felâ tegurrennekumul haýâtud-dunýâ, Sizi ýalançy dünýäniň zynaty aldamasyn diýdi. Allanyň wadasy hakdyr, şol gün hökman geljekdir diýdi. Yzyndan näme diýdi? Eger ol wada hak bolýan bolsa, kyýamatda, indi sen hak diýip ynanýan bolsaň şoňa, eý ynsan, kyýamat gününde Allah tebarek we taalanyň o täzeden ýaratjak gününde hasabatyň barlygy çyn bolsa, onda bir zady bil-de goý, sizi ýalançy dünýä, bu dünýäniň ýalançy dünýäniň synagda goýulan dünýäniň zynaty, munuň owadanlygy, Sizi aldamasyn diýýär. Wa la ýagurrannakum billahil garur, Hudaýyň mähriban bolmagy sebäpli şeýtan sizi aldamasyn. Garur diýýäni ýalançy, kezzap, baryp ýatan aldawçy. Şoňa garur diýýär. Bärdenem garur diýip kim kast edilýär? Şeýtan aleýhillanany kast edilýär. Inneş-şeýtane lekum aduwwun fettehizuhu aduwwa, Şol garur, ýagny şol şeýtan aldawçy bolan, aňry garyşy aldawçy bolup, kezzaplygy edip sizi aldaýan şeýtan size duşmandyr diýýär. Bak, Inneş-şeýtane lekum aduwwun fettehizuhu aduwwan. Ýagny, ol şeýtan size, şol garur bolan aldawçy şeýtan size duşmandyr, siz-de özüňizi şony duşman tutuň. Ýagny, duşmanyňyzy duşman biliň diýýär Allah Tagala. Ol size aldawçy kezzap şeýtan duşmandyr diýýär, size diýýär. Sizem ony duşman tutuň. Oň ýüzüne çykyp, oň diýenini edip aldanyp ýörmäň oňa diýýär. Innema ýed'u hizbehu liýekunu min ashabis sa'ir, Şeýtan öz hizbini, ýagny öz toparyny, öz ýolundan bolan adamlary jähennemde özüne ýoldaş edinjek bolup, öz ýoluna öz ýoluna çagyrýandyr diýýär. Ýagny şeýtan aleýhillananyň özüniň bir topary bardyr. Ol öz özüne aldanyp aldaberen adamlary topar edip özüne üýşürýär. Näme üçin? Dowzaha gidip bile ýanmaklyk üçin. Ýagny dowzaha-da Hä, size göriplik etdim, sizi men özümden üstün gördüm. Siz sebäp bolduňyz diýip, ol bir asy bolup, günäkär bolup Hudaýdan daşa daş düşüp, O bir içinde bir pikir-de ol ulumsylykdan, kibardan dörän bir pikir, göriplikden dörän bir pikir. Men dowzaha ýanmaly bolsam, sizem dowzaha ýanmagyňyza sebäp bolaryn diýip, topar toparlaýar ynsanlary. We şolar öz özi bilen bile dowzahda ýanjaklar bile aldy. Indi şuny metni dolulygyna terjime edip okamyzda, indi Allahu Teala şu aýatda, Eý adamlar! Allanyň wadasy hakdyr. Ýöne iki sany aldawçy bar, şolar sizi aldap, şol wadany ýatdan çykartjakdyr. Haýsy wadany? Allahu Teala nämäni wada edipdi? Dogry ýolda bolsaň-a jennedi, erbet ýolda bolsaňam. Nauzubilla, dowzahy. Ana, dogry ýolda bolsaň jennedi wada berýän, erbet ýolda bolsaň dowzahy wada berýän diýip Allah wada berdi, Allanyň wadasy hakdyr diýýär. Indi şo wadadan, Allanyň hak bolan wadasyndan sizi aldap ünsüňizi böljek iki sany zatdyr diýýär. Haýsy zat? Biri dünýä, biri-de şeýtan aleýhillana. Biri aldawçy dünýä, ol biri-de şeýtan aleýhillanadyr. Ikisi-de sizi aldar. Bes, şu aýatdan birnäçe adamlaryň şeýtanyň ýolunda gezýändikleri belli boldy. Şolary ägä etmek üçin Allahu Tagala öz tarapyndan habarçylar iberipdir. Kimler o habarçylar? Pygamberler. Pygamberleriň yzyna düşen sahabalar. Hawa, sahabalaryň yzyna düşen tabygyn, tubugy tabygyn, olardan bäriki ýoluny dowam edip gelen ulama, alym ulama bar amallar. Allanyň dostlary. Hawa, şoň üçin üçüsi-de adamlary, hany, pygamberler, olaryň yzyna düşýän sahabalar, öwlüýalar, Hemmesi Allaha tarap çagyrýarlar, näme diýýärler? Gel doganym, emri maruf edýär, gel doganym şu halaldyr, namaz okaly, oraza tutaly, gel zekat bereli, gel Allahu Tagala seni rahmetine çagyrýar diýip, adamlary Allahu Tagalanyň ýoluna çagyrýanlar diýip kim? Pygamber aleýhissalatu wessalam we Pygamber aleýhissalatu wessalamyň yzyna düşenler. Hawa. Bulara Kur'an-ı Kerim näme diýip at berýär? Hizbullah diýip at berýär. Indi Hizbullah diýýäni Allanyň topary diýmek, Allanyň ýolunda gezýänler diýmek. Bärden Hizbullah diýsek kelläňize şu gelmesin. Hani ol Allah saklasyn terroristler bar, türli ýerlerde görýänsiňiz, belli bir ýerlerde biz Allanyň ýolunda biz Allanyň topary diýip, ters-ters akyda gidip, o adamlary çala bir ýalňyş hereketlerini bular kafir boldular diýip, Edil it atan ýaly adamlary atyp öldürip, ynsanyýete zarar beren adamlar, Kurany Kerimi zalym görkezen adamlar, yslam dinini zalym görkezen adamlar, olar näme Allah saklasyn, biz Hizbullah diýip bir döwür bir çykandyrlar. Ol o Hizbullah diýen hakyky Allahyň topary däl. Hakyky Allahyň topary 14 asyr bäri öz ýol-janyny bilip Ähli sünnet wel jemaat ýoluna gelýärler. Hakyky Allaň ýolundakylar zulum gördüler, zulum etmediler. Ejir çekdiler, ejir çekdirmediler. We ejir çekdirmän, zulum görseler-de zulum görkezmän, geçirimlilik bilen, ýumşaklyk bilen Yslam dininiň mähribanlygyny ynsanlara tanytdylar. Iň wagşy zalym adamlaryňam kalbynda azajyk bir zat bar bolsa şony oýandyryp, Allaha iman edip, Allaň ýolunda ruhamâ'u beýnehum diýlen aýata laýyk bir ynsan bolup ýetişdiler. Göýä Pygamber aleyhissalatu döwründäki ýaly. Hakyky mu'min ol namysyna degjek bolanda, nähak ýere ýurduňy basyp aljak bolup üstüňe Gökdepe gala döwründäki ýaly üstüňe çozanlarynda, onda başga eşiddâ'u alel küffâr diýýär Allah Tagala. Kafyrlar görende şiddetli, gahar-gazaply, şeýle bir haýbatly, ruhamâ'u beýnehum, ýagny musulmanlary görenlerinde-de ýumşak, mähribandylar. Şonuň ýaly musulman musulman. Ol nämäň nämedigini bilmän, Hudaý saklasyn, dünýä göz öňünde bolup, ýa bir döwleti elde etjek bolup göz öňünde bolup, Hudaý saklasyn, ýalňyş toparlara üýşürip, ýalňyş düşünjeleri biz Hizbullah diýen ol ol dilde aýdylýar, dina, dini, diniň adyna aýdylar aýdylýar, ýöne hakyky Hizbullah däl ol. Hakyky Allaň topary Nagyşan jan bolupdyr. Döräpdir-ä könelerimizde Magtymguly atamyz, ulama, alym ulamalar. Döwründe, Heý, Agyşan adam öldüripdir, ýa Magtymguly adam öldüripdir, ýa Muhammet Gazzaly adam öldüripdir, hawa, ýa Ymam, Ymam Agzam hazratlary adam öldüripdir diýip eşitdiňizmi? Ýurduny goramak üçin elini gylyç alyp ata çyksa çykandyr. Ýa Muhammet Muhammet Bahaeddin hazratlary Nakşybendi tarykatymyzda Adam öldürip uruşyp diýip eşitseňiz, eşidenlersiňiz. Ähli sünnet wel jemaat ýolundakylaryň şahaneleriniň watan goragy Nejmuddin Kübra rahmetullahi aleýhi ýaly öwlüýäleri ýurduna çozdular, kafyrlar. Watany goramaklyk üçin uruşdylar. Şol ýala bolaýmasa eline gylyç alyp, Hawa, yslamy kabul edýäňmi? Etseň-ä, ine-hä gel, etmeseňem me diýip gylyç bilen adamlary zulum bilen dine çagyran däl. Ýagny, hakyky Allaň ýolundaky adam Allanyň fazly-keremini ynsanlara düşündirip, Şeýle bir alym ulamalarymyz bolar, açyk kafyrlar bilen müjadele edip, kafyra Allanyň barlygyny subut edip, Allaha bolan şoňa bir imany bolmasyna, Allaha bolan söýgüsiniň oýanmasyna. Hawa, Allaha bolan söýgüsiniň güýjemesine sebäp bolan ulam alymlar bar. Ana şolar Allanyň ýolundakylar. Indi bärde-de kast edilýär näme? Allah saklasyn, şeýtan aleýhillananyň ýolunda ýöränlere hizbüşşeýtan diýilýär. Allah saklasyn, şeýtanyň topary. Allaň ýolunda ýöränlere-de hizbullah diýip Allah Tagala Kuran Kerimde at berýär. Allaň ýolundaky adamlar diýip at berýär. Kuran Kerimiň 58-lenji surasynyň 22-lenji aýatynda bu has takyk aýdylýar. O-da şeýle, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Ela inne hizballahi humul muflihun. Habardar boluň, şol Hudaýyň ýolunda bolanlar, şolar Hudaýyň toparydyr. Hudaýyň topary nejat tapýanlar diýýär. Ýagny şeýtan aleýhillanadan habardar boluň. Onuň toparyna girjek bolaýmaň. Ol dowzaha eltýän bir topardyr diýýär. Allanyň ýolunda bolanlar, ana hakyky Allanyň topary, Allanyň ýolunda bolanlar. Ana şolaň yzyna düşüň ki, şolar iflah boldular, ýagny humul muflihun, olar halas boldular. Nämeden? Allanyň gazabyndan halas boldular, dowzaha düşmeklikden halas boldular, Allanyň jennedine düşmeklik ýoluna girdiler diýýär. Şonuň üçin O Hizbüşşeýtan diýilýänlere Allahu Teala Kurany Kerimde aýdýar, aýat Kerimde Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Şol 58-nji suranyň 19-njy aýatynda Istahweze aleýhimuşşeýtanu feensahum zikrallah. Ol adamlary şeýtan ýeňdi. Şeýtan olardan üstün çykdy. Hudaýyň ýoluny olar unutdyrdy diýýär. Kimleri? Hizbüşşeýtanlary kast edýär. Ýagny Alla şeýtanyň toparlary, o şeýtan öz topary diýýär, o öz toparyny diýýär, ilki belki imanlydyr, belki ýene bir zatdyr. Şeýtan olary ýeňdi diýýär. Hilesi bilen, aldawy bilen şeýtan ýeňdi. Ol kimleri ýeňdi? Sürüden agsap yza galanlary ýeňdi. Wagyz diňlemediler, eje-kaka aýtdy, dogan aýtdy, dost-ýar aýtdy, il-gün gidýänligini gördi. Hawa, Allanyň ýoluna gelmeklige bir gaýrat etmediler, sürüden çykdylar daşyna. Böri geldi, möjek geldi, olary kakdy. Şeýtan alaýhillana olary utdy, ýeňdi, aldady we özüne topar edindi diýýär. Şeýtan alaýhillana olary Olaryň aklyndan Hudaý unutdyrtdy ýa Alla bilen. Ulaike hizbeş-şeýtani ela inne hizbeş-şeýtani humul hasirun. Nauzubilla. Habardar boluň, ol şeýtanyň toparlary gaty zyýan çeken, gaty ökünje galan adamlardyr diýýär. Habardar boluň, seredap boluň şu şeýtanyň topary bolmaklykdan. Ol şeýtanyň topary bolanlar, Alla saklawersin, gaty zyýan çeken, uly zyýan çekmeklik Hakyky ýaşaýşa baraňda, ýagny kyýamat gününe hiç ölünmeýän dirilige gowşaňda husranda galmak, hakyky ýetgi şo. Hudaý saklasyn. Olar hakyky husranda galanlar, hakyky ökünçde galan adamlar şolardyr diýýär. Hakyky zyýan çeken hem şo şeýtanyň toparydyr diýýär. Siz olardan şeý seresap boluň diýýär. Allahu tebaraka we taala. Ol Asr surasynda-da diýýändir Allahu tebaraka we taala, ýagny kasam bilen aýdýar, näme diýýär? Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Wal asr. Ikindin wagtyna kasam edýän. Innel insane lefi husr. Hakykatdan-da ynsan ökünçdedir. Şu ökünji kast edýär. Şeýtanyň topary bolup hizbüşşeýtan bolanlar ökünçdedirler diýýär. Olar kyýamat gününde şeýle bir ökünerler, o ökünç olara haýyr berjek däl. Hä, ökünýäňmi? Aý, toba edýäň, aglaýaňmy diýip, o taýda saňa, Bar onda zikir edäý, bar onda namaz oka-da geläý diýip, bäş-on ýyl ýene yzyňa uruljak mejalyň ýok. Nauzubilla. Illa, meger şeýle birleri ökünişde däldirler. Ellezine amenu, Ol dogry adamlar iman etdiler. Ve amilussalihat, We salih amal etdiler diýýär Allah Tagala. Hakykatdan ynsan ökünçlidir diýýär kyýamatda. Ýöne içinde şeýle birler bardyr, ökünçli däldir diýýär olar. Ökünmäne ýüzleri parlap, ýylgyryp, begenişip durandyrlar. Kimler? Allaha iman etdiler, ynandylar, we amilussalihat, we ynanan, iman eden Allahynyň ýolunda ýöräp, et diýenini edip, etme diýeninden gaçyp, salyh amal etdiler diýýär. We tewasaw bil hakky we tewasaw bis sabr. Dogry iman etdi, dogry ýola düşdi. Allanyň et diýenini etme diýeninden gaçdymy? Şo hakykat-da şo. Allanyň et diýeni etmek, etme diýeninden gaçmak hakmy şo? Şo haky wesýet etdi olar diýýär. We şeýtan aleýhilana nijeme ýerlerde olary aldajak boldular, olar sabyr etdiler. Biz aldanmaly. Biz bäş minutlyk, on minutlyk, bir gijelik, bir günlük keýfi-sapa üçin Allaha ikilik etmäli diýip sabyr etdiler we şo sabry olar wesýet etdiler. Ana olar ökünçde däldirler, olar husranda däldirler diýip Allah tebarek we taala Kuran Kerimde başga bir surada bize habar berdi. Şonuň üçin özem şu aýat kerimelerde Allah tebarek we taala biz insanlaryň hani hani Tin surasynda Allah tebarek we taala näme diýdi? We tin we zeýtun we tur sinin we hadal beledil emin lekad halaknal insane fi ahsani takwim. Injir agajyndan, zeýtun agajyndan, o Tur Sina dagyna kasam edýän diýýär Allahu Teala. Lekad halaknal insane fi ahseni takwim. Ynsany halk etdik biz ahseni takwimde. Ýagny şeýle bir gözel, şeýle bir üýtgeşik Şunusyny işletse, ýagny akylyny işletse, akylyny iman bilen ýoldaş etse, bu dünýäde-de, o dünýäde-de saadada gowuşmaklyk mümkinçi bolan şeýle bir ahsen takwim, şeýle bir owadandan, gözelden, hemme zady ekabyr. Müň ýyl yza gerä git, arka git, telefony düşündir. Seni däli diýerler, mejnun diýerler, ýa Nesimiň dabanyndan söýüşdirer ýaly soýarlar ýa bir zat ederler, ýakarlar bir zat ederler seni. Bu bu däli bu diýip. Şuny ýalyja gutujyk bilen oturan ýeriňde alýo diýýäň, a bar 40 gün, 100 günläp ýöremeli ýoldaky adamlar bilen gürleşip bolýar, bir kiçijek gutujykda diýip düşündirseň, o döwür belki kabul etmese etmez. Emma ynsanyň akyly ýetdi şuňa. Ynsan akylyny ulandy, ýetdi şoňa. Biz elimizde bolansoň muny bir kän umursamyzak, kän bir farkynda bolamyzak. Emma o döwrüň adamlary üçin bir ýere habar gitjek bolsa atlyny ugratmaly, kösenç döwürler şo döwürler. Ýani imanlylar Allah islese, Allanyň beren kämil ynsany Akylyny işletse bolubiler diýer, emma ynsany kabul etmek şo döwürde şu kyndy. Emma ynsan ýetdi şuňa. Indi oturan ýerinde elinde kiçijek zat bar, sowadyjysyny hem özi edip otyr, hemme zady, habarlaram diňläp otyr, o ýeriň aňrujyndaky bolup duran zadam görüp otyr, o tä Tejendedir, Marydadyr, ulaşmasy kyn bolan ýerlerde birküç günlük, bir hepdelik ýoldaky adam bilen edil bir bir minudyň içinde habarlaşyp hal-ahwal soraşamam otyr. Ýani ynsan Allahu Teala şeýle bir ýaradypdyr ynsany dünýä elinde. Dünýä elinde. Dünýäni Allahu Teala ynsanyň eline hyzmatynda goýupdyr. Köplenç jumgalarymyzda aýdýandyrys Mulk suratynda Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Huwellezî jeale lekumul arda zelulen femşû fî menâkibiha we kulû min rizkihi we ileýhin nuşûr. Ýeriň ýüzünde her bir zady size boýun egdiren o Allahdyr. Hemme zat bize boýun. Agajy-da boýun, matasy-da boýun, ösümlik, jandar, ähli zat ynsana boýun. Kafyr-u mu'min-u hemmäň, baý-garyp hemmäňe dünýe boýun. Ýykyp-ýumrup öldürip etini iýýänem ynsan. Gyryşdyryp alyşdyryp, aşagyna düşek edýänem, aşagyna o agaç edýänem, üstüne eşik edýänem, hemme zat ynsanyň hyzmat edýän zadyny görýän dälsiň. Malyna tirt edip hyzmat edýändir, gowy etli bolsun diýip etini iýmek üçin. Bir ýerde zähmet çekýändir aýlyk alyp ýaşamak üçin. Emma özel olarak bir zat, ynsanyň bir zada hyzmat edýän bir zady ýokdur. Çünki Allah Celle Celaluhu "Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun" Ynsanlary we jynlary men diňe özümi tanadyp, özüme ybadat etmek üçin ýaratdym diýýär. Hä, maňa ybadat ediň. Men tanan maňa ybadat ediň ýaratdymy? Maňa ybadat etmeklikleri üçin hemme diskomforty aýyryp, komfortny maňa ybadat etmeklik şansyny döretdim, dünýäni elinde goýdum diýýär. Aklyny ulanypjyk iman esasynda gezip ýörse, dünýä elinde hyzmat edýär. Dünýä seň eliňde hyzmat edip otyr. Ýeter ki sen Allahyňy tana, Allahyňa ybadat et. Ondan Allah tebarek we taala şu pursatlary, şu mümkinçilikleri döredenden soň akyl diýlen erk-iradanam, akylam saňa özüň erkiňde goýandan soň owal Allah hidaýat eýlesin. Ondan sen şuny düşündiribermeli-de, başga üýtgeşik alym bolma gerek däl. Eý doganym, jigiňdir, doganyňdyr, ýene bir zadyňdyr. Kyýamat gününe eziz jemagat, aý şu bolan bolsa ýalkanaýjakdym-ow, ýöne wah! Bu diýdirjek zatlaryň biridir, dogan jigiň, ejeň kakaň bu günki ýaly seň ýüzüňe ýylgyrmaz. Ýylgyrmaz. Eje kaka ogluny gyzyny tanamaz, ogul gyz eje kakany tanamaz. Şeýle bir şiddetli kyn gün boljak. Entek dowzaha salnaňak. Entek jennede giden ýok. Hasap indi başlaýar. Mizan terezi indi gurulmaly. Allaň öňünde durup bir-bir hasabat bermeli. Atçot geçmeli. Süleýman aleýhissalatu wessalam ýaly pygamberler alada aladada otyr. Hökümdarlyk eden zatlarymyň her birine bir-birden garynjasyna çenli jogap bermeli. Diýilýär ki, ol Süleýman aleýhissalam hemme kişiden soň iň soňunda girerdi. Çünki ol ynsa, jynsa, hemme mör-möjek bar zada soltanlyk, patyşalyk etdi. Şol zatlaryň hemmesiniň hasabatyny berip, iň soňunda zordan girer jennete diýipdir. Käulamalar. Ýagny maksat näme Allahyň dosty inşallah jennetidir. Maksat şu. Aňsat zat ýok. Allah öz dostlaryndan bile hemme hasabaty sorajak bolsa, siz entek dost bolup başarmadyk. Dost bolup başarandan soňam hasap, kim bolar hasabatyny bermeli. Şol hasap güni ýadyňa düşmeli we näme diýmeli? Meniň dostum Allah jelle jelaluhu. Men Allahy özüme dost tutunaýyn, şeýtan aleýhillana maňa duşman, Allah maňa duşmanydyr, senem ony duşman bil diýdi, şeýtandan we şeýtanyň yzyna düşenlerden gaçaýyn diýip, sen seresaplylygy elden bermeli däldir jemagat. Şonuň üçin gaýrat edeýliň. Şeýtan aleýhillananyň weswesesinden Allah tebarek we taalanyň özi gorasyn. Hawa. Şeýtan aleýhillananyň hilesi-de kän görüp bolansoň, Allah saklasyn, Kurany Kerimde Allah Teala sygynyljak zatlaryň nämedigini bildirip, Felak, Näs suralaryny indirýär Allah Teala. Suraýy Muawwataýn diýilýär sygynylýan sura. Şo suranyň soňunda, Näs suranyň soňunda diýendir. Ýagny surany başdan aýak okaýyn, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Kul auzu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril weswasil hannas, allezî yuweswisu fî sudurin nas, minel jinneti wen nas. Ol Felak surasynda köpräk zady sanady. Ýagny Eý daňdanyň Rabby bolan Allahym, Kul auzu birabbil felak, Allah Teala kul, bärden kul maksat, maňa şeýle diý-de ýüzlen, şeýle diý-de şu sözleri aýt, Auzu birabbil felak, Eý Allahym, eý daňdanyň Rabby bolan Allahym, saňa sygynýaryn. Min şerri ma halak, halk eden zatlaryň şerrinden saňa sygynýaryn, we min şerri gasikin izâ wakab, we min şerri neffâsâti fil ukad, we min şerri hasidin izâ hasad. Gijäniň tümünden, dogaçynyň dogasyndan we görübiň görüp wagtyndaky görüpçiliginden saňa sygynýaryn diý-de aýt diýýär. We nädýär Kul a'uzu birabbin nas, Eý Allah, ynsanlaryň Rabby bolan Allahym, hawa, ynsanlaryň patyşasy bolan Allahym, ynsanlaryň ilahy bolan Allahym, kalbymyza waswasa, sudurymyza, ýüregimize waswasa berjek ynsan we jyn şeýtanlaryň şerinden, minel jinneti wen nas. Ynsan we jyn şeýtanlaryň şerinden saňa sygynýar. Allah saklasyn, şeýtan aleýhillananyň Waswasa bermesinden has güýçlüräk gurlukdyr ynsanyň, ýagny ynsan şeýtanlaryň waswasa bermesi. Çünki ynsan şeýtan gözüňe görnüp dur-da her gele gelip öz içiňde seni aldamasa Allah saklasyn. Şonuň üçin ynsan şeýtandanam, jyn şeýtandanam saňa sygynýan diýip aýt diýipdir-de. Ymam Muhammet Gazzaly hazratlarynyň bir jümlesi bar şu taýda. Şo dogrusynda inşallah wagzymyzy indiki jumamyzda dowam ederis. O mübarek näme diýipdir? Eý adamlar! Siz jynlaryň şeýtan şeýtanyň jynlaryň şeýtanyndan gaýgysyz boluň. Olary kän alada etmäň diýipdir. Ondan gorkmaň. Siziň gaty gorkmalyňyz ynsanyň şeýtanlarydyr. Ýagny ynsan şeýtan bolanlaryndan gaty gorkuň diýipdir. Ynsanyň şeýtanlary ol jynyň şeýtanlaryny ýadamaklykdan rahatlyga çykardylar. Ýagny ynsan şeýtanlar döränden soň jyn o jyn şeýtanlar diýýär, rahatlyga çykdylar, çünki olaryň etmeli işini bular edip otyr diýýär. Jynyň şeýtanlary gaýgysyz bolup, gaýgysyz baryp, öz işleri bilendirler. Şu adamlardan bolan şeýtanlar olaryň bitirjek işlerini bitir Beterräk işleri bitirýärler, şeýtanyň käri adamlary azdyrmaly, ýoldan çykarmaly, haram iýdirmeli, men-menlik etdirmeli, adamlary uruşdyrmaly, sögüşdirmeli, jynyň jynyň şeýtanlaryna bu işleri etdirmek gerek däl boldy. Jyn şeýtanlaryna bu işi etmegine gerek däl boldy ýa ynsan şeýtanlary döränden soň. Ynsanlaryň özleri şeýle bir erbet bolupdyrlar ki, hemme erbetlikler şularyň özlerinden çykyberipdi. Ymam Muhammet Gazzaly rahmetullahi aleýh. Şonuň üçin nauzubilla, ynsan şeýtanyndan-da, jyn şeýtanyndan-da Allaha sygnaýlyň we Allahu Tagalanyň bize fazly-kerem edip beren aklyny, erk-eradasyny ulema alymlarymyzyň yzyna düşüp, dogry ýoldan sapmaýlyň, dogry ýoldan aldanmaýlyň, dogry ýolda bolaýlyň ki, Allahu Tagalanyň rahmetine duçar bolarys. We ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin we sallallahu taala ala haýr halkihi Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmain bi rahmetik. Allah. Inşallah indiki jumada dowamyny bar edin jemaat.